Salam hormatly kardeşler. Bugün meclisimizde vacip öňünden ara alınıp gürleşilmeli. Hatta meselenin bardygy barada bir gozalan işine çıkartmalı. Yani gozalan diýende şuňa problema bar diýip o kemme bildiriş berilmeli bir iş var. Şo boýunça bu temamyzy gurrun ederiz. Mesele näme? Mesele Türkmenistanyň watandaşlarynyň daşary ýurtlarda işläp gazanan pullaryny ýöreýde gurnulan bellik taşy pul gurama ýollary arkaly hem Türkmenistanyň ykdysadyetine ziýan berjek, hem de ýurdumyzyň adyny ulanyp kanun daşy pullary döredip Türkmen halkyny we şol bir sanda halkara arenada ýurdun agadyny önamyny dikelmez derejä düşürüp biljek diýip howpy sebäpli işin gozulmaly diýilen mesele öňümizde dur. Bilýäňiz geçenki günlerde anyk şu işin içinde işleýän Türkmenistanyň bir watandaşy tarapyndan açyk ekranda aýdyldy. Şu adamlaryň daşynda gazanyp işlän pullary ýurdun içine baranok, bu pullar başga ýerleriniň eline geçýär, ýurdun içinde de şol bir pullar aýlanýar diýilen sözlemi urdy. Bu bize suwutnama hökmünde ýetýän işin edýän adam demeli. Sebäbi biz bunu özümizden bilýärdik, öňe bizim bilmegimiz edil dogly. Ýetmeýär bir şaýat hökmünde de biri gerekdi şu işin içinden biri. Olam tötenleýin olsa da agzalyp geçildi. Bu taýdaky howpy ne Türkmenistan vatandaşları ne de şu işi edýänler düşünüp baranok. Bu taýda gaty uly jenayet işi geçirilýär. Jenayetyň täze görnüşleri var bu taýda. Täze görnüşlerinden söz edýäs. Indi meselenin agyr tarapy birinciden bu taýda bir gara puly döretme prosesi var. O gara pul nirelere gidýär, nirelerde ulanýar. O nädip aklaýar, o tarapları sonra alamaty. Ýöne bu taýda esasy bolan zat gara puluň döremegi. Gara pul dörenden soň isle garyplaryň garny doýur. Isle terrorizme finansiýer tapagy diýip gara pul hökmünde hasap edilýär. Yani gara pul iň soňunda bir ýerde aklanýandyr. Her türlü ýollar bilen. Şonuň ýaly bir ýagdaýy bar. Ine bu taýda da bizim ýyldaşlarymyzyň gazanan puluna ýurda uradyp berýäs diýilen sözlemiň aňyrsynda ýurdun içinden pul gaçyrýarlar we o pulun soň nerede ulanmaýandygy belli. Netijede bunu izarlap bolýar. İzarlanmaz ýalyk derejede däl. Bir adam, iki adam edenok bunu milyonlarca adam her ay edýär. Ayma-ay edip dur. Ve bu pullaryň mukdary aylyk, ýani diňe adamlaryň ýurdun içine uğratdym diýen mukdary 200 milyon bilen 400 milyon arasynda üýtgeýär aylyk. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar, muny jemlesem gat ullakan pul bolýar, bu pullar nirä gidýär, nirelerde ulanylýar. Erwet yerlerde ulanýan bolsa, aýlan öwrülip munyň nemesi Türkmenistana gelip dejekdir garasy. Şonuň üçin biz bu zatlara öňünden bunyň jenayetdigini bildirmeli. Şu jenayeti işleýänlerem jogapkärçilige çekiljekdir. Bulardan gerekli nemeler alınmalı, çareler görülmeli. Şonuň ýaly bir ýagdaý bilen yüz-yüze bolup durus, bu gaty ullakan bir mesele. Munyň aňyrsynda ine anyk görmesenem aýdyp bilýäs, Türkmenistan ýyllardan bäri narkotik serişdeler bilen iş salışýar, gerek ýurdun içinde gerek ýurdun daşynda
bolsun bu iş ýörediýär ve narkotik öndürýän goňşy ýurt Owganistan bolup durýar ve bilýäňiz häzirki Türkmenistanyň bir kanun hökümeti Taliban Owganistanda hökümet başyna gelmezinden öňem ve häzirem bile işleşýärler. Bu işleşýänlikleriniň bir sebäbi bolmaly. O sebäpem ine şu iş bolmaly. Daşyna çıkarılan narkotik seriştelerinin pulları bir görünüşde tölenmelidir. Onça plan ne ulaglarda ne de uçarlarda daşap bolýa, alyp gidip bolýa ýa-da töläp bolýa. Bu dine şol usulda edilýär. Indi näme üçin men narkotik işini nemetdim? Munyň beýleki tarapynda terrorizme da baryp ýetýär. Ýani narkotik terrorizme uly pul gazandyrýandyr, o pulun hem tölenmegine. Bizim şu wagtky çak edişimiz boýunça Türkmenistanda ýöregde gurunalan ýani bellik taşy pul aýdyp geçenimiz. Indi bu zatlar nereden gelýär? Birinciden bir döwletiň bankyna howp salýar, bank howpsuzlygyna. Döwlet elmydama bir banka mätäçdir. Şu bank bolman köpçüligiň bähbidi goralyp bilinen ok, açaçanlyk bolup bildiğince ýitýär. Şu sebäpli bunun tarihinden aýdyp bersem 70-nji ýyllarda bu işe ilkinji başlan Amerika ýani öz pulunyň awraýyny gowramak üçin başladýar, dollaryň ýani Amerikan dollarynyň. Ve şu ýyllarda ýa $10,000 köp nagyt pul o ýurtdan bu ýurda alyp gitmek gadagan edilýär. Ýani gadagan edilýär diýilende sen sebäbini görkezip bilmeli. Şonçoklu. Eger sebäbi ýok bolsa alyp gidip bilen ve diňeje banklaryň üstü bilen transfer edip bilýär. Ine bulan banky gowramak, banky gowrasaň köpçüligiň bähbidini döwletiň ykdysadyýatyna gowrak asnalýan ýani Türkmenistanda şu wagt üns berýän bolsaňyz bankam ýok we banka meňze hiç bir ulgam ýok. Onuň ýerine ine şu emel usulda bellik taşy pul işledýärler. Gynandyrjy. Soň dowamında pul aklamak diýilen meselenin üstüne gaty giňişleýin düşýärler. 86-njy ýyllarda Amerika pullaryň kanun daşy ýöredilýändigine üns çekip şonu düzeltmek adyna işler alyp barýar we ýörekde akt düzýärler. Soň edil 2 ýyldan soň narkotik işler boýunça ýani gara pul elmydama ýanynda narkotik diýär işlerini alyp barýar. Şonuň üçin gara pul bar diýilen ýalyp nämäni orta atýarlar we şonuň üstünde işledýärler. Soň ýene beýleki usul, ýani beýleki problemalaryň biri. Men esaslaryny aýdyp geçjekler, köpüsi bizim häzirki ýagdaýymyza değişlimi değişildirini anyk bilmän soň değişli bolan ýerlerine aýdyp geçýän. Ine finans jenaýatlar diýip bir näme bar. Yani pul aklamak ve finans jenaýatlary diýip ýörüýdi. Hasam giňişledi. Bulam 98-nji ýylda ýörüýdi üstünde işläp. Hasam giňişlediýärler ýani 86-njy ýyldaky nämäni 98-nji ýylda hasam güýçlendirýärler. Gara pulu aklamak meselesi boýunça. Ondan soň 2001-nji ýyldan başlap bilýäňiz 2001-nji ýylda terrorçulukly näme boldy Amerikada? Näme başlaýarlar diýip aýdaýyn, düşnükli olar ýaly. Şolar çökerdildi. Bulam gaty uly näme töredipdir. Şo sebäplen Amerikanyň finans guramalarynyň hemmesi terrorizme garşy aýratyn bir näme iş geçirmeldigini ara alýarlar 2001-nji ýylda.
Şonuň ýaly maslahat geçirýärler. 2004-nji ýylda da taýýarlanyp has giňişleýin orta atýarlar, ýa-ni terrorizmiň öňüni almak we neme diýip geçýär. Ýa-ni gizliň gullukları güýçlendirmek, ýa-ni şu terrorizmi öňüni almak üçin. Ýa-ni bu aýdan zatlarymyz hemmesi hem gara pul ýatýandyr. Şu gara pul bolmasa şu zatlar bolmaýar diýilen neme baryp bilýäs. Kanata. Bu men Amerikanyň nemesinden misal berdim. Ýewropadan misal berjek bolsak, Ýewropa Birligi hökmünde gidýär, ýa-ni aýry-aýry döwlet hökmünde kan. Oňa çykanak Ýewropada bunyň adyny gysga edip goýupdyrlar. Köpçüligiň bähbidini goramak maksatly gara pullaryň gara pul işleriniň öňüne geçmek diýilen ýalak düzüpdirler. Olaryň has geniş has yerlikli ýalak geldi maňa. Näme üçin diýende biziň häzirki ýagdaýymyzda ine köpçüligiň bähbidine garşy iş alyp barylýar. Bir tarapdan ýurdun içine pul uğratdım diýen, ýöne ýurdun içine pul barana, şol bir öňkü köne pullar aýlanyp dur, köne dollarlar. Aýlanýa elden ele geçip şo sebäplen ýurdun içinde hem gymmatçylyk hem işsizlik ve adamlarym ýurdun daşyna çykarýarlar, bir itergi berýär şo zatlar. Hasam aw köpelýär. Beýlek tarapdanam ýurdun daşynda galan pul nirä gidýär diýilen soraw döreýär. Ýöne şunuň ýaly bir zat bar. Pul bir gezep gara pula öwrülenden soň o pulun nirä gidýänligi möhüm däldir. Gara pulun özü eýem jenayetdir. Ine şu husus boýunça biz häzirden hem düşündürüş maksatly hem bu işe düşünmän ýalňyş bilýänler bar bolsa düşünmekleri üçin ve serasaply bolmak üçin aýdylyp geçilmez zat bar. Munyň öňüne häzir şu wagt geçip bolarmy diýip sorasaňyz, maňa görä gatly kyn görünýär. Sebäbi ýa-ni bir-birine bagly bir neme döredipdirler. Ýurda pul uğratmasaň ýa-ni adamlaryň maşgalary aç kaljak diýip aýdyp bileriz. Uğratsaňam bolsa bularyň gara finans sistemasyny güýçlendirýän. Ine şol ýaly bir neme bar. Soň bunda hökman suratda günäkärler tapylmalydyr. Ine bizim neme etmeli zatymyz. Bu günäkärlerem hiç ýyl Türkmenistanyň bähbidine däl, Türkmenistanyň garşysyna işleýändigini biz häzirden nykdap başlamaly. Sebäbi halkara nemede biz ýa-ni häzirki Russiýanyň ýagdaýyna düşmeler, Russiýanyň bu ýagdaýa düşmesine sebäbi başgaçarakdyr. Ýöne biziň sebäbimiz başgaça bolany bilenem, iň soňunda barjak ýerimiz häzir Russiýanyň ýagdaýy bolýar. Eger halkara arenada Türkmenistany gaty uly jenayat işleri boýunça üst açylaýsa, eger bar bolsa hökman suratda açylar. Açylan ýagdaýynda da Türkmenistanyň adyna hiç bir ziyan gelmeli däldir. Bizen şoň uğrunda häzirden işler alyp barmalydyr. Ve şunuň ýaly meselelerin bardygyny gozgap geçmeli. Ýa kardeşler, meselemiz şol. Siz hem eger pikiriňiz bar bolsa aýtmak, goşmak isleýän nemäňiz goşsaňyz, biz bugün mecliste şunuň ýaly meselelerin bardygyny kabul etmekçi bolýan meniň teklifim. Eger kanatly bolsa hem özüňizden hem daşdöwreňizden ýurda pul uğratýanlar bardyr. Şol usulda onsoňam düşünşüm boýunça mut pul uğratýan ýerler bar. Hatda pul uğradanyň üçin üstüne pul berýän ýerler hem bar. Ýöne soňky eşitişimize görä $1, $2 bolsa da pul alyp başlan ýerler hem barmyş. Bunyň bir edil merkezi ýok. Ýöne merkezi bolmasa da şol bir niýete, şol bir neme hyzmat edýär bähbide. Özleriniň gara bähbitlerine hyzmat edýän bolmaly. Soň ýene belläp geçmez zat. Bundan köp kargoçy diýilýär-de, kargoçy diýip adlar bar. Ýöne aslında edýän işler kargoçylyk däl, ýa-ni toploýçylyk ýa-da puly
geçirip berýän hökmünde ýa-ni aradaky işçi hökmünde dir bularyň nemesi statusu onan dogry belläp geçmek gerek. Olarda o günä barmy ýokmy diýilen mesela hiç girmäge gerek ýok. Bu problema olardan has çylşyrma. Şu pul geçirip berýänleriň özünden has çylşyrma, has agyr özleri hem kendi düşünüp duranok çoňur pikirlenmesem. Yani pul kazanmak nemesine kızıktırılan şonun için adamlar şu iş ediyor. Kardeşler bar olsa koşmak isteyen demeniz. Sapara söz veriyor. Sağ ol keline. Men şu teman biraz bilem soň aýdaýyn täwäbi döwlet derejesinde pulun aýlan şey arada ondan soňunyň netijesiniň näme boljagyny hemme watandaş bunu bilmem duranok, o bilmeti belki de hükmanam değerler, o bunu şu işlerde işlep ýören adamlar bilýär. Mevcut bolýan zadyn daşdan tereden de ullokan cinayet değerli alak bolup görünýän bolmagy mümkin watandaşlarymyzda. Ýöne ben şuňa düşünýän soň şu içki kanunlar boýunça ýa-da Türkmenistanyň der dünýäniň hemme döwletlerinde içki maliýe nemesine goraýan kanunlar bardyr. Şoňa garşy Türkmenistanda da şo kanunlar bardyr. Şoňa düýüp götür garşy. İkinciden bir döwletiň ykdysadyýatyny tozdurýar diýip nemesek has dogry bor. Täwäbi pul ýa kapital pul resmi kanallardan aýlanmaly. Oňa banklar bar. Şu banklar näme üçin bar? Şu datlary üstünden aýlamak üçin bar. Bankın daşından aýlanýan pul, gara pul bolýar. Bu ýelasy neme? Ýöne Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň 80-90 belki de ondan öňki prosendi kayıt taşı diýilýär-de, hasap taşı ýa-da ýa-ni döwlet ykdysady dolanşygynyň içine girmän daşyndan aýlanýar. Bu döwleti todurmak iň uly nemesdir. Bu ykdysady howpsuzlyk diýilýär. Şoň iň önemli meseleleriň biridir. Bu özü bilen şu jaga da piratda ulur jenayet ýöne bödülen alyp gelýän ýa döredýän ýa-da itergi berýän jenayetler bar da. Bu jenayetin özünden burlokan. Şu an Türkmenistan'da göç, ulu göçe sebep boldy da. Türkmenistan'dan 60% diýilýär käbir neme boýunça 70 diýenem bar, 65 diýenem bar. Bu aktif iş güýjüniň gysyryp daşyna çykarmasyna göçe teze bar boldy. Şular ýalyk göç Türkmen toprağynda yıl mundan ýok bolan. Sapara açyk uçlu wagt berýän, çäklendirip durjakda. Bolýar. Ol yıl mundan ýok bolan göç bar. Ýani Orta Aziýadan Anadolu topraklaryna göçüň nemeti yıl mundan ýok göçlüň emetine muktaryny berýärde şu wagt göçüň nemeti. Şu oňam sebäpleri ykdysadyýatyň kayıt taşı ýani Türkçe aýdanna ýani resmi neme daşyna aýlanany sebäpli. Türkmeniň sosial problemleri çözülýän näler, on dil alınýan näler, on hasap kitabam ýokdur. Yani döwletiň hazinesi barada hiç bir ýerde gürrüň edilýän näler
hatap berilenlerdir. Bu hatap kitabım yoktur. Yani uçoğdu, statistikati. Bu neyme getiriyor? Bu halkara kurumaları vardır. Yani Dünya Bankı diyelim bu tarz için. Ya da IMF diye. Şoňa meňde şinemeleňem daşyndan aýlanýandy şo taýda Türkmenistan o boýunça soňky 7 ýylyň kiçi informasiýasyny alyp bolýanlar, bular şoň hatawyny çykaran nemedir? Bizim döwletimiz dünýäň nemesinden, dünýä daşyna aýlanyp duran döwlete urupdyr da. Neme söz bilen aýdanda. Bu bir bunu kim edip bilir? Bunu bir mafyozun strukturalar döwleti eline geçirende edip bolýan zattır. Resmi döwletlerin bular ýalaklady etmäge hiç bir mümkinçiligi, haky, hukuky ýokdur. Bu ýaka Türkmenistanyň içki hukuk nemesel halkara hukuklarynyň içinde ne bu nämeler giriyor? Ne kara para aklamak, onun göç, yani mecburi edilen göç. Bunun hem mecburiyetten ayrıtıyla neme verip geçen, onun trafik diye insan tövdesi diyen neme var. Şoňa ýol açýar. Onun has nemeleri ne yaraw tövdesine, terrorizma, narkotik tövdesine, bular ulları, kiçik nemelerim var. Şolong hemmejesi halkara nemesinde kanunlar, rezolüsiyalar bilen gorulyandır. Şun hemmejesini şu neme bozýar. Halkara nemesinde. Bu gaty uly jenayetdir. Şoň üçin biz şunu mecliste köp kişi belki de düşünýänlerdir. O düşünmesi doğaldır. Bolýan zatlar sebäbi bular ýalak demän spesialistler neme diýär-de. Kontrol etmeli. Onda da biz şunu bir halka yetirmeli. Demen döwletde oturan adamlar vardır. Döwlet diýär-de. Hoşun dırnak içinde almadan. Şolaram bu zatlary Türkmen halkynyň bilýändigini, şulara duýdurulýandygyny, o şulardan bir haýfym bolsa bir türlük reaksiýa garaşylýandygyny o bilmeýänler soň ertir bolupdyr geçipdir, bize bilmeýänler diýmäge may galmady ýalak biz şunu arak geçmelidir. Hökmandyr. Şoň bir uly jenayetdigini öyle halkara derejesinde jenayetdir. Ýöne ýeke ýani Türkmenistanyň alımsız bilimsiz ya da başka niyetli hükümeti nemesi däller bu. Soň bir döwletiň nemesine giren kara leke o döwletler hükümetler üýtkände de döwletiň nemesine galýar da. Antat aýrylýan pozulýan neme de däller. Bu awusyny Türkmen döwleti düýet başlangda da onu näşil çekmeli olur. Sen bir riskli zonaň şular ýalak nemen bolýan ýeri diýilip nemedilýär-de. Şoň üçin Türkmenistanda islendik daşary ýurtly firma kuruluşu etsin, tövde etsin, investisiýa etsin, näme etsin, o kontraktlaryna şu taýyny riski ýokary diýip teň bakan o 20 belki de 30% daha gymmat tölemeli bolýar, onu halk төлýändir. Ýurt bolup, döwlet bolup төлýändir. Bu zatlar ýöne bir şeýle ýanky towuk getirinen güýje uğurlan ýalak däller. Gaty uly bir jenayet. Şu zatları ne eşitip bizim aýdamyzda şular reaksiýa bermese de şu neme ýazgy tarihte kalması gerek. Şulara şu zatlaryň duýdurulýandygyny o dünýä jemgyýetiň bunu insan eşitýär, bilýär, demedýär. Şulara hiç bir ýerde ne kredit liniýa
ya yeni bir zat açılması mümkün değildir. O yani Swift nemeleri vardır banklar. Şoda ya asobu kontrollüyle de şu kızıl liniyada işler yalak çekli nemeler ediliyada ya da ne ortaya atkul şahit ettiler. Şunlarla atkul şahit ettiler. Yani Türkmenistan'da şu at şol edil sanıkta oylanıyalak banklar işleyenlerdir. Daşarı yurt bilen düğünden nemesi yoktur. Ne bir katı aylığın bir ullokan cinayet halkara derecesindeki cinayettir. Bunu ne zatlar Türkmenistan'ın taşındaki ilçhanaları var da şolar şu adın öňünden bollar. Hakna tereden bilen normal devlet bolany Türkiýede 1 milyon ýa-da 400 000 işgäriň emäň baý bolsa, şolary ýalaklatyn bolýan bolsa, şolar şuň hökman öňünden bol. Sebäbi bu Türkmenistan ykdysadyny tozdurýan, dargydýan zat. Şolar öňüne almaýan bolsalar, diýmek şolaň eli bilen edilýär. Ne şu arkasında devlet bağlarının subutnamasıdır şu. Ne bu informasyada daşarı yurttaki Türkmen ilçhanalarına, konsolosluklaryna bildiri dokumentini kabul etsinler. Bu ullokan cinayettir. Şunu düşünmeyen ortalıkta o ipelerde oturmalı hakkınız yoktur. Onun her bir ilçhanada yani devlet hopsuzluk demetinden yürüyü togulluklar vardır. O yani ateşetinden ta demetine çenli. Kâti açıktır, kâti patkırışı değil ya da şolur yalaktır. Ne olara hükman bilmeli bu zatları. Ne bir devlete meğdeş devlet bolonu, ne şoň öz funksiýonlary vardır. Şonu yetmelidir. Bizde o zatları düşünýän hökümetim galmandyr. Ne gynandyrjy zatlar. Şoň üçin de siz bizim mekteplerimiz gowdallyat, çağlar wagtymyz ýok. Göçämizde ýol ýok, kanalizasiýa ýok, suw ýok, o ýok, bu ýok diýilýär-de. Böyle ykdysadyýat o resmi emekdaşyna aýlanýan bolsa, o döwletde hiç zat bolmagy hak ýok. İş ýerem bolmaz. Gitdigiçe de ýapylmaly sebäbi bular ýalak sistemada döwletiň içinde öňçülük işläp bilen ok. İşlemesi mümkün değil. İşleyen orada olaram şolary ýalak gara neme bilen işleyen bolmaly. O käbirine belki de peýdal bolmagy mümkün. Ýöne bu hem bir cinayettir. Men şolary ýalak düşünürdim, ýöne soraňyz baý boldy. Biz aýdyp berip bilet, biz mene şu işin emetinde biraz düşünjem var da men kärim, hünerim, ykdysadyatçy bolansoň biraz bir başka taraftan seyrediyen. Sağ olun. Dinleyeniniz için. Sağ olun. Başka koşmak isteyen var mı bu mesele boyunca? Muhammed kardeşimize söz veren vaat tanacak değil, açık uçlu. Sağ olun. Selamun aleyküm kardeşler. Ben başkası tarafını bir edip görmek olayım. Şöyle için başlayalım. Şu daşarı yurtlarda işlep veren başkalarını eklemek için öğünden şıkkaydan esasi demeler adamlar hazır şu önkü köyünün postsovet dağın postsovet yurtlarının adamları esas şıkkaydan esasanın Orta Azya şularla bir gurrundeşliği de aramızda her günü yaşayan devletin ýagdaýlaryna aýdýarlar. Yani şu kul meselelerine gedek gelende bir gen almaly ýagdaý bar. Şu Türkmenistanyň galan döwletlerde şular öz demelerini geçirýän ekenler kullarını.
öz yurtlaryna bank üstüyle ve gönü öz ýerinde galan doğan vatandaşlarynyň başgalarynyň bank hatasyna baryp düşýän şokul şeýle ýagdaý eken. Ýani bir öz ýagdaýymy gurrun berende şular geň alyp neme diýerler? Geň alýarlar şu ýagdaýa. Düşünmem bilen oklar. O nähil bolýar? Elden ele geçýär, şey gurrun berýär bolýar, şonu gaty geň almak bilen kabul edýärler. Esasen şu ýagdaýy neteredinde dädir Türkmenistan'ın bank sisteminin işlemeyenliği şeylerde görünüp dur. Yani hasan pes ýagdaýda, ermet ýagdaýda oluşýar ki, Sovet döwletleriniň içinde de iň bir pes ýagdaýda da görünüp durýardy. Onun ýene bir ýagdaý şol taşary ýurtlardadyr. Gelip bir ýöne adam şunu pikirlense düşünmeli hatda şu yurdun içine uğradılya dip berleyen pulların möçberi şu 200 milyon dolar dip nemedilya da yanlışmasam aylık ortaça kadar bilen şu 200 milyon dolar devletler arası bir hiç pul aylanışı yok, hiç bir sistemada da görünen yok. Ulu möçberdaki pul bunlar näme pul bilen olamır soğla alamatı. Eýär şu ýanky taparaň aýdyp geçen demesinde käleye motayda çok terrorizm var, görünüp dur. Narkotik var, iňuli nemeler. Gatwur neme ýagdaý, elhençi ýagdaý. Şonu aýtjakmyn. Sağ olun. Sağ olun. Benim gorkayan zadym Türkmenistanyň halkynyň gazanan pulu bilen dünýädäki narkotik satýan söwdegärler diýip aýdaýyn. Boşadyrna içinde şolaryň pullaryny töläp berýän bolup biler gorkusy bar. Gaty howplu bir zat bu. Söhbet kardeşimize söz berýän. Sağ olun söz bereniňize. Saparaga berde hemmezini aýdyp geçdiğim ýöne menem şu düşünşüm boýunça bärik neme berjek? Düşündürüş berjek. Ýöne köý bir neme görünüşde. Döwlet bar, Türkmenistan diýilen bir döwlet bar karşymyzda. Şu Türkmenistan döwletiniň eýesi halk. Ýani halkyň elinden alyp, halkyň elinden başga bir ýanky mafia topar diýsek has boljak bulara. Edip duran işleri açyğa çykaryp duran jenaýat işleri bularyň hökümetine meňzanok da hökümetiň alyp barýan işlerine meňzanok, hakyky mafia toparyň alyp barýan işlerine meňzanok. Ýani Türkmenistanda ýanky önümçülüğün ýok ýerine hiç içerki önümçülüğün ýok ýerine döwletiň aýakda galyp bilme mümkinçiligi bir nähil derejede aklasy bilmejek bir zat da iqtisadiýety ýokayan adam buňa bir düýpli seretmände de görünüp durdy şu zatlar. Ondan daşarym Türkmenistanyň ýanky öz halky, öz watandaşlaryna hemme taraplaýyn, bilkastlaýyn şol döwletiň, hökümet tarapyndan goýulan sanksiýa halky näme derejede düşürdi ýene şu wagtky ýagdaýda. Olam dünýä döwletleri tarapyndan näme şol hökümetiň, Türkmenistan hökümetiniň öz halkyna garşy goýan sanksiýasy, ne çäklendirmeleri, Türkmenistany eger oky çerki önümçilik bar bolaýan ýagdaýlarynda da ony nähil derejede işleýänliklerini özüňizden bilip oturansňyz. Soň ondan naşary şol çäklendirmeler esasynda da halky gul goýma derejesine getirýär çäklendirmeler. Men görüşüm şolar ýaly. Gul bolan halkam ýurdun terk edip ýurtdaşyna gaçmagyna sebäp bolýar. Ya başga çykalgasy ýok. Ýurtdaşyna çykan halkyň şu uğradan pullary Türkmenistanyň ýerasty baýlyklara diýjekler, ýerüstü baýlyklarynyň bir ýylky berýän önümleriniň has köplemesini berýär-de, girdeýçisini berýär. Şu ýurtdaşyndaky halkyň gazanýan pullary, ýöne şo pullaryň içerik girenoklar, ony aýda otyr bu halkara jenaýat. Açyk görünüp dur halkara jenaýatdyr. Ýöne biziň halkymyzy bilen bu şu zatlary da düşünüp bilmez ýalyk derejeye getirtirler da. Şu hereketlerini etjek bolsalarym, ýa-ki şu zatlary halkyň düşünüp bilmemezlik nemelerini goýjak bolsalarym
Kän bu pullardan şu wagtda geçen uğurlanan pullardan kän çykdaýy çıkaranlar diýip men pikir edýän sebäbi mümkin näle bular ýalyk derejege getirmegi. Onsoň şu zatlara Türkmenistanyň döwlet diýip özüni tanatyp ýören asuda asman parahat durmuş diýip tanatyp ýören döwletde işläp ýören iş adamlary, goşadyrnyň içinde kawyçkan içindäki iş adamlary şu zatlary görmeden gelýärler. Näme üçin? Näme üçin ýylan sonra orta açyşy biz bu zatlara pikir edip bilýän bolsak, значит olaryň pikir edip bilämeli. Olar ýani men bilemokdum, düşünemokdum diýmek meselesi ortadan aýrylýar. Sebäbi sen döwlet wezipesinde işläp oturýarsyň, sen işiň wezipen şu zatlara üns bermek, şu zatlary kontrol etmek. Kimler ýa-ni birinjilik bilen buna ýa-ni organ işgärleri diýilýär. Ähirjeti organ işgärleri şol urtagyň özünde ýa-ni ýurtdaşyndaky Türkmenistanyň ilçihanalary ýa-ni saparaga da aýdyp geçdi. Şu zatlary halka yetirmeden çözümler zatlar da şu zatlar ähirjeti. Oğurlanan pullar, oğurluk edilip durulan pullar. Ýöne okey, bu zat ýani bu zatlarym näme etjegem bolanoklar, arkasyny ýapjagam bolanoklar görmeden gelýärler ähirjeti. Bu diýmek hakyky döwletiň garşysyna. Sen diňe Türkmenistan döwletiniň garşysyna däl, dünýä döwletleriniň garşysyna alyp barylýan jenaýat iş bu halkara derejedäki. Dünýäň saparaga aýtdy, ýa-ni şu täze Türkmenistan guranmyzdan soň şuň arkasyna aratsalamak. Men şeýle görýän, menem şeýle görýän, ýa-ni 5-10 ýylyň 5 ýylyň ýa 10 ýylyň işi däl, sebäbi aklyna giren beýlek döwletlerin bu işleşme mümkinçiligi bolmaýar Türkmenistan ile sebäbi Türklerde söz var ýa-ni güwenilir dälilýär. Bunun arkasyny sen näçe demesseňem ýapyp bolmajak nemeler de şu zatlar. Ýöne biz şu zatlaryň güwene almasak Türkmenistany hakykatdan hem ýer ýüzünden nemedik gidäýmedi beý. Şu zatlaryň üstüne. Şonuň üçin bulara näkilik jeza bermeli, näkilik bilen güwene alyş nemesini edil häzirki ýagdaýda ýollaryny arçamaly, ony bärde kärdeşlerimiz öz pikirlerini aýdyp geçirler. Ýöne häzirlikçe meniň aýtjaklarym şulardan ibaret. Sag bolun, söz berende. Sağ olun. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Sag bolun, söz berende. Menem bärde öz nämäme aýdaýyn, garaýşymy, ýani şu ýurtdaşyndaky işläp gören watandaşlarymyzyň Türkmenistanyň içine pul uratmagyny, uratmakluk ýoluny ýeňilleşdirdiler ilki bilen. Ýagny sen öýüňe pul uratjak bolsaň, hiç ýyly näme çekinmän adetmän ellen berýän biriniň eline o da seniň öýüňe bir sagatyň dowamynda ýygyňdaky adamlar alyp biler ýalyk ýagdaýa getirdiler. Ýöne aslynda hakyky uratmalysy buny resmi ýagdaýda goýbermeli. Bank sistemasynyň üstü bilen uradylmaly ýurduň içine pul ýöne buna näme etdiler? Ýa-ni ýurtda hem kurs töretdiler. Karabağlarını töretdiler de pulun. Meselen bankda pul 3 manat 50 teňeden bolsa, beýleki bahadan alanyňda 18-20 manatdan nähädir. Onsoň adamlar bankyň üstü bilen bermedi ýalak etdiler buny. Men muny şu şeýle görýän, ýa-ni şeýtmekleri karabağları ýa-ni hem etmekleri üçin, arttırmakları üçin, güýçlendirmekleri üçin näme edilen kädiýänne planlaşdyrylan zatlar diýip baha berýän şu ýörüýte. Häzir sen aýtjaklarym şular. Sağ olun. Sapara söz berýän. Başlan kemine men hem bizat birden aýdyp näme demok ýadymda düşenokda. Ne şu sistemaň arkasynda döwlet bolmasy edip bolanok. Yani şoňa biz düşünmemiz gerek. Arkasında döwlet bolmasa
biraz memedip bolan nokta şu meselede. Hemen orta çıkýarda. Döwletiň sebäbi giden mehanizmler var da. Onun salgydy başga döwletde törenýärde. Yani Türkmenistana gaty ullokan delel. Döwne näme üçin o döwlet bolup şunu edýär, yani şolat entek düşünüksiz. Yani bu açılar, bunun aňyrsynda ulu kriminal yatanlar, halkara o kriminal şonu aýdan diýdim, başlan. Ya, sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz veren. Sağ ol Kemine. Yaňa şurada yeňiş kardeşimizden bellep geçti de bular berde pul ýiberiz. Yarım saatte galmadan öýdekiler alıp bilýär puly. Bular onda bank sistemasyndan hem oňat işleýärler. Bankda muňaly yani tiz alıp bolmaýar. Men berden pul ýiberen wagtym jaňadan hemen baryp alýa çagalar. Soňam ýene bir aýdyp geçjek zadym, bular altyn asır depen bir näme çykardylar. Berden pul ýükleýän, aňyrda soň nämesi bar. Altyn asyra pul ýükleýän wagtym pul alyp bilýärler. Şuňaly bir sistema hem gördi bular. Näme üçin Türkmenistan içinde internet yok ama bu işi ýöretýärler altyn asır. Nähili ýöredip bilýärler. Kontur ýükleýärler. Soňam sapara bir ýene bir soram bar da ýaňa aýdyp bellep geçdi bir näçe sanysyny gara pullary, silah satmasy, adam satmasy insan. Şuňa indi bu işlere bizler onda hemmemiz Türkmenistanyň vatandaşlarynyň hemmesi zamýeşinli bolýarmy? Bizler mine pul ýiberiz berden. Bizler hem girýäsmi bu işin içine? Nava sapara cevap berip bilersiniz. Yani elbette yani bu legal rat değil. Yani vatandaşın ne uğra demesi var, delili var. Yani cinayet, o cinayetin üstüne de ullokanı bir risk. Yani sen pul ýiberiň, onu taňa kiftantı beren noktada. So pulun bir tagattan barmasa näme? Ya düýünden barmasa näme? Sen kime dawa etjek? Irak dawa etjek. İçerigim dawa edip bilmeýän. Kabulüm etmeýärler. Resmi derler. Awa. Sağ olun Sapara, menem şu temany açacaktım aslında şu kiftansa hakynda. Şonuň üçin soradım sizden. Hiç kim ýetmeli kiftansa bermeýär, näme etmeýär, boýnunam almaýar. Awa. İlçanaň işleşinen ünterk görüm, şo taýda da ne bu topar hyzmatlar pully edipdirler diýerler. O ýöne hiç kime kiftanta berýän nälerler. Ne bu da kaýtdaşy ykdysadyet cinayetdir bu. O İstanbul'un konsolosluğuna ul pul aýlanýar. Bunda 500 000 oğlay aýlanýar diýär. 500 000 dollar gündelik pul. 250 000 olanda da azat der. O pul nirak diýär. Adamlara näme kiftanta berilen ok. Döwlet yani öz funksiýasyny büyüğünü başkaça yerine ettirýärdi. Başlaň men boldum demi. Sağ olun. Ulanç kardeşimize söz veren. Sağ olun. Şu Türkiye'de görýärse hemmemiz pulu şo ýol bilen uğratýas. Edil biz ýaly başga uğratýan millet ya başga döwletiň nemeler owanlar barda, owanstanlar edil bizinki ýaly uğratýar şol. Şo sagatda aňyrdan alýarlar. Güýne çaň etýärler. Edil bizinki ýaly. Beýleki özbekler, täçikler, beýleki milletler olar bankyň üstünden uğratýar. Biz bilen diňe owanlaryň meňdeş gelýär. Ne bizim bu uğratýan pullarymyz gönnen göni içine giden ok, onu
himmek işleyen ýaly bilýär. Ýöne başga bir nemeler bardy. Hani Türkmenistanyň içinde daşary ýurtdan gelýär hemme de. 1%'tir ya 2%'tir halk üçün önüm halkyň sarf etýän önümlerinden. Ýöne şo söwdegarlarym ýükem getirip durdy. Olaryň bankyň üstünden uğradyp Türkmenistanyň içinden bankyň üstünden hiç ýyle uğradyp bilen oklar mundan 4-5 ýyl aýda näçe $1 milyon goýan bolsa banka $1 milyon goýup son 3%'ın geçýän etdiler-de. Näçe goýaň dedi 3%'ın soň 2% etdiler, soň 2 aýdan etdiler. Olam her kime göre ýani tanışyny tapyp genetip geçirip bilseler bolýan bolýany daşyndan häzirem ýük gelip durdy. Şu daşynak pullaň belli bir nemesi şolara gidýär. Ýöne köp bölegim nire gidýänini biz bilemizok. Ýöne içinden ne pul çykarýarlar da kara para aklama nemen. Men 16-njy ýyldym 17-nji ýylda bir neme eşitdim de halkyň puluny uğurlaýşlary bir sonra wert. Şu Aşgabatyň dedi içindäki stalbalar var, çıra stalbalar. Şoň bahasyny näçe dürüýtýän diýdi. Ödem gymmat aýtdy dedi. Maňa bolýan mene durdum $5,000 dedi. Gymmat aýdym da ýok dedi. $11,000 şol bir stalbaň bahasy. Şonda şol ýurtdan getirenler. Bir kabelem dedi. Kabeliniň metrinem $30'dan getirýärler. Türkmenistanyň halkyň gaznasyndan pul uğurlaýşlar da. Dürli ýollar bilen çykarýanlar uğurlan pullaryny içerden hem daşary ýapaby. Onu biz spesialistler ýa-ni nemesel onu doly bilip bilemizok nähil aklaýarlar. Ýöne uğurlanýanyny hemme halk bilýär nähil uğurlaýanlyklaryny. Elemetýänliklerini. Bizim pulumuz nähil aýlanýar o zatlaryny bilemizok. Şoňa çykdym sag bolun. Sağ olun. Sapara. Yine de bir yeme goşaýyn. Siz näme üçin Türkiýede ortaýetde işleşip görseňiz? İşsizlikdir. İşsizliğin büyük tebebi in ulu tebeplerinden biri. Tebebi iş yeri Türkmenistan'da işlep bilen o. İş yeri açandırlar, onun yönü yapandırlar. Bu realak ýagdaýda bank sistemesi bolmasa yani önümçülük işlep bilen ok. İşsizligim şondan bolmasa Türkmenistan'ın ýagdaýyndan Türkmenistana işi gücü yeten ok, yetmeler. Bizim döwrümizde şeýledi. 30 ýyl mundan Türkmenistanda işi yeten okdy, işi gücü yeten okdy. Edil sizin şu Türkiýede işleşiňiz ýa-da Türkmenistanda Pribaltikadan gelip işleýärler diýip men batal getip berdiler. Pribaltikadan diňe bizim ýa-ni gowy gojuluk nemesinde 2000'den uğrak adama iş berýär Pribaltikadan gelenler. Onu Ermenistan'dan vardı, başka yerlerden vardı. Türkmenistan'ın öz ýagdaýyna seredende işi gücü yetersiz olmalı. Yani şu an işi gücünün 60%, 70% daşında. Yani sebebi şu. Şular realik değil mi? Düýp sebepler. Bank sistemesi işlemese önümçülük işlemiyor. Şonu aýdaýyn diýdim. Başlan. Sağ olun. Sohbet kardeşimize söz verýän. Men näme aýtjakdym? Ne şu halkara derejesindäki alınıp barýan jenaýat işleri var ama 100% jenaýatly görünüp durdy. Şu jenaýatlar, şu sistema jenaýat sistemasy Türkmenistanyň öz akyly bilen gurulan sistema diýýäňizmi? Ya Türkmenistanyň şu sistemany gurnak bilme akyl barmy? Buň üçin universitet gutarmalylar. Yani şu üniversite tutulmasa bizim Türkmenlerimiz şunu etdiýsem edip bilmeýärler bular. Yani bu arkasında güýçli döwletlerin bardygynyň suwtnamasy şu.
Onsoň ýa-ni şular ýaly Türkmenistana alınıp barýan bir düzgünçilikleri ýa kanundan daşardaky alınıp barýan jinayet işlerini açyğa çykaryp köpçülikleri pikir alşýan adamlara watan döwnügi diýerler. Yani milliýetçil ekstremizm, terörist diýerler, ekstremist diýerler ýa-ni başga. Ýöne bu zatlary aýdanyň bilen terörist bolýan bolsa olan akylyny ýerde getdir. Şu zatlary görmeden gelýänler. Şu zatlaryň üstüne basjak ýapjak bolýarlar da. Açyğa çykarýan adamlara terörist diýip hasaplamak gerek. Bu ýa-ni özüňiz görensiňiz Türkmenistanyň şu wagtky prezident diýenime demek, ola men prezidentmen däse men saýlanmak onu. Neme Kırgızstan'a barıp ýa-ni 5 döwletiň nemesi bol prezidentler bol gepleşip geçirip şol ýerde nemeden seni dinläýän terbiýeňi şu teröristlere garşy birleşme medeliğini şolar ýa-da bu sözüni aldadı da. Bu nämeňiň alamaty? Bir terörist halk bolup bir terörist bolýarsmy? Ya olaň özleri teröristmi? Şu zatlary görmeden gelýän o. Men şunu aýtjak bolom. Sağ olun. Bu edilen iş mafya häsiýetli iş. Ona ýa başynda da aýdyp geçdik bir mafya häsiýetlidir. Yani mafya nemesinde de dövlet hem o rol oynamasa ya da devlet sıfatlı bir zat yokman sonra da rol oynamalıdır. Yani şol nemede alınıp barılya. Başka goşacak kardeşlerimiz var mı? Eğer yok olsa biz bu meseleni hukuklu mesele hukmunda kabul edelim. Yani bar hakikat ve hukuklu. Türkmenistan'ın geleceği için hukuklu. Onda kardeşler yani şu Türkmenistan'ın hava daşary ýurtdaky halkynyň işläp ýurda uğratdym diýip pikir edýän belligiň daşyndaky o pul Türkmenistanyň geleceğine uly ziyan berme mümkinçiligi bardyr. Ve bu häzirki wagtda da Türkmen halkyna ýa-da Türkmenistandaky köpçülige uly ziyan berýändir. Maskalalarından ayrı kalmaklarının ya da sağlık guramalarının yetersizliğinin, bilimin yetersizliğinin yine de şoňa benzeşi o bir näçe köpçülüge değişli meselelerin yüze çıkmanın asıl sebebi şulardır. Bu sebeple biz bunu täze Türkmenistan'da çoğunur üstüne durulmalı ve cinayetkarları ortaya çıkarıp gerekli cezalarının verilmeleri babatda häzirden bir düşündürüş ya da meseleni gozlamak diýilen ýaly nemeni kabul etmeli. Goşulýan bar bolsa elinizi galdyrmaňyzy haýyş edýän. Şu mesele hakykatdan hem hukuklu ve hakikat diýip. Sağ olun. Elinizi düşürüp bilersiniz. Ama bu mesele boyunca boşlamak, onun ýaly bolman biler diýen kardeşlerimiz var bolsa elini galdyryp biler. Mesele boýunça saklanan var bolsa elini galdyryp biler. Sağ olun.
Kardeşler, koşularınız için sağ olun. Bugün meclisimize şu tayda cemleyeriz.